menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarida gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pkim kelar, shunaqangi shakar edi. Janzi rarara, meriyasi mast daftar dil divana. Janzi Zeytlarining gilosidan, ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing sening onang chiroyli tuqqan. Janzi jonim, shamol essa shamoldan, daryo tasta daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashq qilaman-da. Janzi rarara, meriyasi mast daftar dil divana. Janzi rarara, meriyasi mast daftar dil divana. Janzi dardimni bilmay sevgim yig'lar, peshonangda kimdir yig'lar, yuragingda kimdir yig'lar. Gapirmaysan, gapir Janzi rarara, meriyasi mast daftar dil divana. Janzi پروایی ما نداری، دست ما نبند نداری.
Sana çok yalvarmıştım, kapında ağlamıştım, bir tek sana yanmıştım senin. Sana çok yalvarmıştım, kapında ağlamıştım, bir tek sana yanmıştım senin pabucunda mı? İsteseydim ellisi, karar ince bellisi, hem de çifte tellisi senin pabucunda mı? Hem de çifte tellisi senin pabucunda mı? Başımı taşa vurdum, gözümü yaşa vurdum, doluyu başa vurdum senin. Başımı taşa vurdum, gözümü yaşa vurdum, doluyu başa vurdum senin pabucunda mı? İsteseydim ellisi, kara ince bellisi, hem de çifte tellisi senin pabucunda mı? Hem de çifte tellisi senin pabucunda mı? Sana çok yalvarmıştım, kapında ağlamıştım, bir tek sana yanmıştım senin. Sana çok yalvarmıştım, kapında ağlamıştım, bir tek sana yanmıştım senin pabucunda mı? İsteseydim ellisi, karar ince bellisi, hem de çifte tellisi senin pabucunda mı? Hem de çifte tellisi senin pabucunda mı?
Köp sağ olun, yiğitler, gıyızlar. Berekeler, minnettarlyk bildirýäs, mehriban mehmanlar. Goňşdy hemde agasy bolmaly. Maksat aga, bol hormat bilen size garaşýas. Ajaýyp bir toplamada iň finji arzuwlar ýagşy umytlamasy bilen goňşlarynyň adyndan hormatly agasy, maksat aga, bol hormat bilen hormatly ýagşylyman, gelam, gel. Hoş gördük, ajaýyp aşamazda. Başysyny hormat bilen. Sağ ol teşekkür. Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar, aziz dostlar, uzakdan, yakından gelen qarın-qarındaşlar, doğancanlar. Ünha şu nunepes dostumuz, komşumuz, hem de onun ömür yoldaşı bilen maşgalarını ulu toy, ulu davara. Bu ulu toy, ulu davaranın asıl sebepçisi bizim ana şu Kakavay oğlumuz, inimiz, yeğenimiz hem de onun ömür yoldaşı sebepçidir. Şonyalık şadiyana, şonyalık oyun gülkü, sazlı sohbetli gününe adam kalbindeki, yüreğindeki arzulamazdan durulmasın. Seyledip gülzarlardan saylap alan gülün mübarek, iyilegin saçak serip bul başlan toyun mübarek. Mübarek bolsun bul gelin, aman bolsun atan enen öz ilin, toylara koşulup bar versin toyların, doğun canım bakıt toyun mübarek, maşgalana koşulan ağa Yunus mübarek, nunebes dostum bakıt, nunebes dostum maşgalana gelin mübarek, atan sana yüreğinden berdi kan, inen sana yüreğinden berdi can. Atanın kanı coşup yüreğine ene süydi eylesin seni mehriban. Kakavay inim bakıt toyun mübarek, yan cağızın oturan ağa Yunus mübarek. Bakşılarımız bilbil kimin sayrasın, koşkuları diyeceğimizde yanlansın. Dostlar, kardeşler çıkıp toyumuzda oynasın. Bakıt toyun mübarek olsun Hudayca. Sağ olam, sağ olun. Minnettarlyk bildirýär. Dawramy dowam edýär. Mehriban mehmanlar. Endi ştaýda ýurdumyzyň Balkan welaýatymyzdan gatnaşan klassdaşlar bar diýär, dostlary. Bu hormatly Rüstem bilen Muhammedi sahnamda şagyrýar. Ýurdumyzyň Balkan welaýatymyzdan gatnaşan dostlary Rüstem bilen Muhammed. Hoş gördük yiğitler. Ajaýyp aşamyzyň bir owadan purtotlaryny öz aramyzda arzuwly toy mikrofonda şagyrýar. Bir ajaýyp purtotlarymyzda iň süýji arzuwlar ýagşy umytlamasy bilen. Rüstem, Muhammed, ul hormat bilen size garaşýar. Yiğitler, dostlary Balkan welaýatymyzdan gatnaşan yiğitler. Hoş gördük. Mehriban ýaşlary, ýene bir ýola akbat arzuw edýär, kakavay bagtly bol. Jaňa sag bolsun. Tüýsürekden gylgyn mehrini gutlaýar. Häzir hormatly ýene atanym sahnamda şahyjak mehriban mehmanlar, ondan soňra hemme jämiz ýanglanýan aýdymy tansarlamyň aslynda täň ýadaýan şah tans edýär mehribanlar, meşgul aýdymşymal Ihlas Gurdov aýdymy tansarlaryň aslynda ajaýyp aşamada dowam edýär. Ani dostlaryny ýerde Rüstem, Muhammed, yiğitler, hoş gördük. Bamy, çagyr hemmesini. Ul hormatly gel yiğitler, gelin. Rüstem bilen Muhammed, mehriban dostlarym, hoş gördük. Başysyna. Dost bagtly bol, görjüň awazyn. Nesip bolsa Allah jan ýene 9 ay 9 günden ogul toy, bäbek toyuna geleli. Bagtly bol dost. Kakşan, dostum, gülşürün gelin, bagtly bolun. Görjüň gowluk, janyň sag, apyňyzda elmede bolsun. Kakış, dostum, gelip bilmedik, oğlanın adından tüysüremden kutlayan, atlanyp durmayın,
Hemme senin klassdaşlaryň. Ha? Aýdaymy? Dostum bagtly bol. Görjegin gowuluk bolsun. Kadal ýokmy? Ha? Kadal ýokmy? Haýda kadal. Sağ olun, sağ olun. Ne taraf günler ya. Sağ olun itler. Yaşangana şahariyat bir yadigarly toy turatdy. Mehvam itbalar dowam edýär. Hasan, sağ olun. Ini, hormatly mehmanlar, dawaramyzyň iň bir ajaýyp purtotlary gelip ýetdim. Häzir şu purtotda Mehriban Enäni atan sahnamda şagyrýar. Nur Nepes ağa, ogul Gurban gennesi, Kakabay jany şu kunşy derejä ýetirip, boylaryna toýlaryna gowanýan edir ene ata. Nur Nepes ağa gel, ul hormatly ýaşulymyz. Mehriban käbesi, ogul Gurban gennesi, tugulama. Gelin, şu purtotda hemme agyn garnaşlaryň sahnamda şagyrýar. Ähli ezekeler, gennejeler, daydalar, dogan garnaşlar. Hemme jaňyda ajaýyp purtotlaryň sahnamda. Gelin, ezekeler, gelin. Daydalar, ağalar, daylar. Gelin mehribanlar, ağalar, gelin. Hemme jaňyda. Gelin. Şu purtotda Kakabay janyň howsarlary, ağalary, inleri, daydalary. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Gözüňiz aýdyn, enejem, tüýsürekdir gutlaýas. Tugalama, şu gün agdy bir ojaňyzda toy şahatlyk şagalyň dowam edýär. Hemme mehmanlar begenýär, gowanýar. Şoň üçin bizem tüýsürekdir gutlaýar. Indi kimden başlaýar? Gutlap bereň. Agyny, gel. Başdyny hormat bilen. Allah hormatly mehmanlar, aýlar, dogan garnaşlar, bugun biziň bir şahatlygyňyza gowy gatnaşdyňyz, tan etdiňiz, aýdym aýtdyňyz. Hemme hoşal. Bunlar Kakamrat nimamiz elimiz. Aleyküm. Kurumun. Tavarına salam bertur. Minnettar. Toyma toyulaştın. Enne olacak toylar var. Her yer toykan. Şu toylar teyzedim olsun. Şu toylarda hemen duruşturur. Oğlum, koş, bahtlı ol. Alan gelin nezi versin. Varikun. Uzak yasa ol. Yuwaş bilem kimin kimligin dünýädäki iň insan, mehriban insan ejem ekenýär. Şoň üçin mehriban käbesine iň süýji ardylary başdyny. Çağan baktı ol, daycan. Söyüp alan yarın bilen agdy bir ýaşaw daycan. Gözden dilden gorasyň, ömrüňize bereket bersin. Irsalyňyza irsal bersin. Ýenekeler bize de agtyk çowul söyüp oturmak nesip etsin çağan. Uzak ýaşaň daýym. Hakkus bagtly bol. Ýalçyny bolsun. Bagtly bol. Hakkus bagtly bol. Geleniň halak durunmaň, tügeleme. Ene nepeden gaýta bolmuş. Biz onu gördükmi ne? Tügeleme, ne diýersin? Ömür uzak bolsun, görjek elmede ama çowluk bilen ýoluk boldun. Nur Nepes. Ağa baksın. Ýegen bagtly bol, gelin aýyrsyn. Kakkaşağa baktı. Akışka bagtly bolun, görjegiňiz gowuluk bolýarlar, göreňiz solmasyn. Dagaly ogluňyz aýaly gyzyňyz bolýar. Yurjim, Hakamrat, gelinim Gülşürün bagtly bol. Uzak ýaşa, gaýnynene gaýnataň hyzmatyň bersin. Hakamratça bagtly ýaşa Gülşürün bilen. Kakşağa baktı. Hakkuş Gülşürün bagtly bol. Agdy bir çelegini bersin. Goşularyň bilen goşa garra. Näme ardu edýän bolsaň şo arduňda da ýetin. Tädil şuller siziň ogluňyz boldy diýip şo buşlugna gelgemiz hemmemize nesip etsin.
Men keplem. Men keplem. Men hiç kam gitti. Kakuşa görüşünlerce baktı olun. Maşgalamızın adından sağata. Kakkuş gülşürün batlı olun gül oynap yaşan emişe. Oğluran nur nefes gelininizin ayağı düşsün. Yemişe toy dikkeleli. Al nepi jora toylar kutlu olsun. Ona joram kakkuş birinci oğlu. Baktlı olaysan Kudayım erten indiki yıllar elle toyunu oturmak nasip etsin. Joram hemişe şu gelin ayağı düşsün. Toydan toy olsun. Bolmy. Kakkuş batlı ol gelip bilmedik ağamın adından Ecemcan'ın adından kutlayan batlı olun. Güler yüzünüz hiç farklı olmasın. Bana başkardı başçak. Bolmy. Gel. Cemşit. Hoş gördük. Bırak baktlı ol. Görsen olup bol. Çıkayım kakkuş baktı ol. Enşe'nin adından kutlayanızı. Öz ağamın adından. Kakkuş, inem baktı ol. Uzak kalsa. Koşulan ulan koşara. Kakkuş yegen. Koşulunun koşagarı. Zaten hemen şey oturalım. Sağ ol. Ecekemin önüne şey toy dikkeledi. Akuda baktı olun baranların ayır. Nazan. Aşağı baktı ol. Köp sağ olun, ağını qarnaşları, canınıza bağmayın, bolu demi. Onu peda, bir yaşın yanı var, bir yadigarlık toy suratları, gelin salamları, acayip bir toplumumuzda. Ay, tuğulama, kəvəm, enim, kıvılam, atam deyiliyor. Mehriban, enenin, atanın, ağ patalı arzular hasıl olsun, canınız sağ olsun, kutlu olun toylarınız, acayip saatlamızın aslında. Hem de Ahmet Şarpiya, hormatly mehmanlar, Yel Şarpiyaning acayip bir totlari. Tuğulama, bak Hem Mecabet tanz ediyat. İhlas Gurdov. Aydın tanz sağlarının aslında devam ediyem. Hem mihmalımızı tanz meydan şamını çağırıyad. Ağını qarnaşları. Kursatlar, klastaşlar, kudolu mihmallar. Yürüyte mihmalımız için. Kakıbaycanın dostları başlaydı. Hem için devam ediyat. İhlas Gurdov. Aydın tanz sağlar bilen. Selamun aleyküm mihmanlar işten açık olsun. Kalkışan baktı ol, baktı yaşa. Şurada Cemşid'in kutlu oyunca geldik. Ehli canın sandı şariye yürüdüğün için devam ediyor. Ehli canın sandı yürüdüğün için devam ediyor. Seni vermedim ölü gereğim. Bu dünyada dinle sensin gereğim. Bu
yesiri dişim yene vur sen Kurutoyacak sözlerim bilen ödüme çekyem Olmadınca kasotka töydür ya İzrep çık başım aylama Geçe baksın bilen oynama Baybo, baybo Orduydum gene bolşunu Baybo, baybo Vahçay kanıp gülen bolşunu Baybo, baybo Savunum gürlen bolşunu Baybo, baybo Canan beni devretme Neme gurlayda dinleyicin olacak Nereden edengdi neme seni söyleyen yigirincin olacak İçine girecek sıryalı eridip don yüreğimi suyalı Sen nire gitsen bar gidiver seron o mekik sökül yani Her yana seresem şeyle gülürken Bilmedim ne biçim sana aşık oldum Anan ayda yüreğimde sana sevgimken Olmadınca kasotka töydür ya İzrek çık başım aylama Geçe baksın bilen oynama Baybo, baybo Orduydum gene bolşunu Baybo, baybo
alkışlar için yürüyüşe devam edin. Hadi kurtaşın. Завтра снова не вспомнит меня. Навеки от меня, мешай сегодня до
tuğrama canına sağ olsun yiğitler kıyızlar. Davarama devam ediyor. Mehva mihmanlar şahsı şoğunu beslep. Häzir şuýda ýöritim ýaşamyzy resmi taýdan nikahlaşdyrmak üçin nikahlar öýünen wekillerimiz gatnaşýar. Häzir hormatly mehmanlar biziň gözümiziň alnynda garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde ýene-de bir täze maşgal emeli gelýär. Şoň üçin häzir ul hormatly sahnamyzda nikahlar öýünen gatnaşan wekillerimizi sahnamyzda çağırýar. Ajaýyp bir totlarymyzda. Ul hormatly Kakabay Kagam, ul hormatly sahnamyzda çağırýar. Häzir ýaşamyzy resmi taýdan nikahlaşdyrmak üçin. Ul hormatly sahnamyzda garaşýar. Ajaýyp bir totlarymyzda mikrofon berdi. Ya böyle aňyr bar gel. Kakam gel. Ul hormatly sahnamyzda çağırýar. Ýaşamyzy häzir hormatly mehmanlar, biziň gözümiziň alnynda ýa-da aýtdyk täze bir maşgala emeli gelýär. Şoň üçin Kakam gow oýlanş bolýarmy? Bol çekmäge. Jaňda bolsun, bagty bol. Başlayalım. Salam hormatly töýgelen edil mehmanlar. Şugun Alman Muhammedowlaryň maşgalasynda durmuşynyň iň bir ýatda çyňmajak portatlarynyň biri bolan Kakabay bilen Gülşürüniň bag toý toýlanýar. Men hem şu portatdan könürgünç etrap rene bölmüşkär hükmünde Kakabay bilen Gülşürüniň bag toýuny utlaýar. Şeýle hem şonu toýga gatnaşan mehmanlaryň şaýatlyk etmeginde ýaşlarymyzyň nikah baglanmagyna nama ýadysyny dawraly ýagdaýda baglanşmana ruhsat edin. Hormatly Aman Muhammedow Kakabay Nurnapiasowicz, Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 18-nji maddasynyň talaplaryna laýyklykda şu portat ýanymyzda Güjük we Gülşürni kanuny ömür ýan ýoldaşyň hökmüne kabul etmeni radymisiniz? Hormatly Güjük we Gülşür Narazmadowyna, Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 18-nji maddasynyň talaplaryna laýyklykda şu portat ýanymyzda duran Aman Muhammedow Kakabay kanuny ömür ýan ýoldaşyň hökmüne kabul etmeni radymisiniz? Eger rady bolsaňyz, döwlet resmi namasy bolan nikah baglaşmagyna nama ýazyňyzda öz golaryňyz çekip bilersiňiz. Kakabay Nurnapiasowicz, hemde Güjük we Gülşür Narazmadowyna. Sizi Türkmenistanyň Maşgala kodeksiniň 19-njy maddasyna laýyklykda şu günden başlap kanuny er aýal diýip eglan edýän. Bagtly bolun. Çok sağ olun. Ay tuğrama. Canımı sağ olsun. Bagtly bolun ýaşlar. Kakabay bagtly bolun. Jaňa sağ olsun. El çarpýasmy hormatly mehmanlar, ajaýyp purtotlar, el çarparyň. Ul hormatlyň ýene ýaşamyda nikah ýüdükleri gowşurlýar. Gowşuraýyn ul hormatlyň. Owadan ýaşamyda nikah ýüdükleri gowşurlýar. Hormatly mehmanlar, dawaramyzyň iň bir ajaýyp owadan sevinçli purtotlaryny ýaşaran nikah ýüdükleri. Tuğrama, bagtly bolun, janyňa sag bolsun. Alnyňyz bagtyňyz açyk bolsun. Peýweniň täk nikahlaryňyz ýepetek bolsun. Mehriban ýaşlar. Mutlu bolsun toýlaryňyz. Ýoluňyz ak, bagtyňyz açyk bolsun. Ine dawarama dowam edýär. Mehriban mehmanlar. Dawarama dowam edýär. Ine sahnamyzy giňeldýär. Hormatly mehmanlar. Haýyş edýär. Giňeldäň sahnamyzy gennejeler, agalar. Ul hormatly ýigitler. An giňeldäň sahnany. Ul hormatly haýyş. O ýadygary toý suratlary. Bir ýadygärlik galsyn ajaýyp purtotlarda. Yani o aýrynly stolay, ne? O goraý şu. Ani sahnamyzy giňeldýär, suratçylar, haýyş edýär, enji sinema. Hani ýigitler, haýyş edýär, ajaýyp purtotlarymyz dowam edýär.
Nur Nepet ağamızın klastaşları var diye açtaydım. Nur Nepet ağamızın klastaşları Gözel paytadımız Aşgabat'tan gelen hormatlı mehmanlarımız var. Bu hormatlı bizlere garaşyat mehribanlar. Nur Nepet ağamızın klastaşları Kakavan canım mehriban kıvladı. Nur Nepet ağamızın ehli klastaşları taknamda şanlık acayip fırsatlarımızda. Bu hormatlı yaşlılarımız Aşgabat'tan atnaşyan hormatlı mehmanlar. Gelin adırlarlar, gelin. Bugün ağzı bir ozoktum, bir acayip akşamımız, toylu akşamı devam ediyor. Yine yaşamız, acayip fırsatlarda, birek nikah yüklerinde aktılar. Yaşar bağıtlı olsun, toylarınız kutlu olsun, yaşar bağıtlı olsunlar. Nur Nepet ağamızın klastaşları, bu hormatlı şağırıya, taknamıza, gelin mehribanlar, gelin. Göndergün toprağımıza hoş gördük. Acayip fırsatlarımızda, mehribanlar. Ul hormatmen. Hormatly ağalar, mehribanlar gelin. Gel. Ul hormatlen. Sahnamızda qarashga. Hoş gördük. Aşıttını, mehribanlar. Nur Lepes, Oğlurvan klastaşlar, Kisem klastaşımız. Toyunuz kutlu olsun, gelinin ayağı düşük olsun. En atasına nähili hizmet edem olsa size şöyle hizmet etsin. Güler yüzünüz solmasın, yaşlar bağıtlı olsun, hemişe evinize toy dik geleli. Yaşlar bağıtlı olsun. Ali yaşlar bağıtlı olsun. Klastaşı gelin ayağı şunu olsun. Elmidam ennikiyle şöyle atık toyluğunda durun. Ali Neppi, oğulğulan, gelininden ayağı üstün. Elmidamın oğulluğunuza geleli. Elmidamın toyu oldun. Aşgabat'tan gelen Bedat klastaşım, hadi bağıtlı oldu ya. Yaşlar bağıtlı olsun. Sağ ol, spasiba. Neppi senin? Hem məğlum şeyde ne toyluğunda varırdı. Toy dikkatlaşalım hem mənzilini klastaşlar. Hava. Olun felak. Barıngını yaşananlar var bir yadigarlar toy suratları. Surat öşýär hemmämiz, geçi mehribanlar. Eni mehriban mehribanlar hemen jäme tortda diýär. Hemmämiz tortda diýär, ajaýyp fırsatlarymyzda. Hani kursaşlar. Mehriban kursaşlary. Dostları başlaydı. Balkını vilayetimizde gatnaşa gittimizde. Gelin bir şampan açalyň ajaýyp fırsatlarymyzda. Klastaşlar, kursaşlar, hudaly mehmanlar. Ul hormatly bizden şaýryat ýaşamyzyň ýanyna hemmäme tortda diýär. Hemmäme tortda diýär. Ajaýyp fırsatlarymyzda. Mehriban ağaň garnaşlar, Nur Nepet ağa, Oğulurvan gennezi, mehriban ağalary, ejekelerini, gennezelerini, daydalarını ýaşamadyň ýanyna şaýryat. Burada geçin mehribanlar. Burada ul hormatly bar, ýaşaň ýanyna baryň tortda diýär hemmämiz geçin. Hormatly ağalar, tortda diýär hemmämiz mehribanlar, klastaşlar, kursaşlar, toy bagy şampanlar siziň üçin. Ýöretim, oğulya toy hyzmatyň adyndan odan ýaşamyzda piramida toy bagy şampanlary bar, ajaýyp fırsatlarymyzda. Şoň üçin ul hormat bilen ähli kursaşlaryny, klastaşlaryny, ağaň garnaşlaryny, hudaly mehmanlarymyzy ýaşamadyň ýanyna şaýryat. Şeýlekem daýdalan adyndan bir ajaýyp fırsatlarymyzda iňi ardy bolan dowam. Kakabay, daýdalan gutlaýar. Kakuşa bizim adımızdan, bizim maşgalamızın adından sowgat var. Kakuşa bak bizim adımızdan, maşgalamızın adından sowgat var. Köp sag bolun, ýaşamyzda toy sowgatlary gowşurlaýam, ajaýyp fırsatlarymyzda gowşuraýam mehribanlar. Ul hormat bilen. Klastaşlar, kursaşlar, gelin mehribanlar, gelin. Hemmäme tortda diýär. Oly toy hyzmatyň adyndan bir-birine münasip odan ýaşamyzda piramida toy bagy şampanlary bar. Toy tortlary.
Häzir goňşularyň gürleşik bir tortda adalyp. Häzir goňşular bar, şu aýda mehribanlar bar. Ondan soňra hemme tanzy edýär hormatly mehmanlarym. Kurtaşlar taýinme, gelin ýigitler, gelin. Herdajan gelin bir hemme şampanya içerin, ajaýyp bir totlamydy. Gudolar, ul hormatly hemşäher ýaly, gudoly mehmanlar. Klassdaşlar, kursdaşlar, agyny garnaşlar, mehribanlar. Tawaramyzyň iň bir owadan ajaýyp tüýjü portotlar gelip ýetdi. Şoňşyn ähli kursdaşlaryny, klassdaşlaryny, gudoly mehmanlarymyzy ýaşyryň ýanyşy. Hakybay. Hakabaycan, sahnamda şaňyr ýat. Nur Nepet ağa, hormatly ýaşlymyň. Ogul Gurbanyň enesi. Geçin ýaşyň ýany barym. Nur Nepet ağa, ul hormat bilen ýaşamyň ýanyna şaňyr ýat. Ya başga öýdän şu adam. Dawaramyzyň bu nurany akşamyzyň iňmir owadan, iňmir şowkully, dawaraly tüýjü portotlar gelip ýetdi şoňşyn ähli mehribanyň gatnaşmaklygyny hemme tortda diýär. Nur Nepet ağa. Ul hormat bilen ýaşyň ýanyna şaňyr ýat. Dawaramyzyň ajaýyp portotlaryny, ajaýyp saadamyzyň astyny, ul hormat bilen saadany ýetlenmez. Ul hormat bilen. Bagtly bolam, janyňa sag bolsun. Mehriban ýaşamaly. Iň gowullary, iň süýjüler ardyp edýär. Berekeler. Nur Nepet ağa, gel.
mehmanlar, hormatly adamlar. Bugün döwletli maşgalada Nurun Pedagogymyň Agdymyr Oğuzogonna bir ajaýyp aşamadan şaýady boldyk. Indi häzir şu pursatda şu mehmanlar gaýtmanka bir minnetdarçylyk sada bolurmuş diýelim. Şoňa häzir haldurdy. Haldurdagy. Bu hormatly sahnamda şaýary ajaýyp pursatdymyzy hormatly ýaşrymyz mehmanlara, bağışlara, sadanlar, foto video operatorlar, läradar, toy koşkunu hem işgärler bar. Oğlu toy hizmeti hem işgärler bar. Aşbetlere, mehmanlar, uman bir minnetdarçylyk sözler sizin bilen başlyna. Sağ olun. Ne hormatly mehmanlar, şu bizim ýegerimiziň maşgalatynyň adyna gowy arzuwlar etdiňiz. Şu arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýaşlary bagtly bolsun. Gelecek gelen gelene hem ayagy düşsün. Gaýnatyna, gaýnatyna hyzmaty bersin. Şu toýa hyzmat eden ähli işgärlere de öz minnetdarçylygymyzy şu ýegerimiziň adynan bildirýäs. Sağ olun bildirýäs. Sağ olun. Sizin toýuňyzda şey hyzmat etmek bize de näsip etsin. Köp sağ olun. Sonra gelece goşulaň adyndan şeýlemi? Bul hormat bilen ähliler başlyna. Toýuň gutly bolsun. Geldiň aýagy üstünden hyzmat berdiň. Mudam ýeňde gelsek toýa diýkelel. Ýene toýlar gutly bolbersin. Başga goşulaň adyndan howgatmyza gowsurmaňyz edin. Bagtly bolun kakgus. Hyzmatyň bersin. Goşulaňyň goşagara gaýdyň daýta. Mudam toýa diýkelel. Ýas. Köp sağ olun goşular. Sağ olun goşular. Howgatlaňyz. Yine de Ardıbaş şaklaňyz bamy hormatly mehmanlar, ul hormatly sahnamyzyda garaşýa Ardıbaş şak mehmanlar, eli sowgatly mehmanlarymyz barmyzy gatarka gelip bilýäňiz, ardylaryňyzy aýdyp bilýäňiz, sowgatlaryňyzy goşuryp bilýäňiz. Ýok dämi? Onda ne goşulaň adyny aşamyda toý sowgatlar goşurly. Kakabay, näme diýär güçdepdi? Bolýarmy? Ya tansaba aýdym saýlamaz. Şeýlem. Güçdepdi. Ona Ağamrat Muradov Kuşteptiň astyna ýaşamyda akgönardy
Yürüyüşü mihmanlarımız haşir yaştaydı. Devam ediyor. Arıqlarda loyqas sular oqar edi. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pkim kelar, shunaqangi shakar edi. Janzi rarara meriye sıkı maste daptar dil divana. Janzera Zeytlerinin gilasıdan gönlüm dolar saçın kalasidan. Aybing senin onang chiroyli tuqqan Janze canım. Shamol esse shamoldan, daryo tasta daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashq qilaman da. Janze rarara meriye sıkı maste daptar dil divana. Janze rarara meriye sıkı maste daptar dil divana. Janze derdimni bilmay sevgim yığlar. Beşoningda kimdir yığlar, yuragingda kimdir yığlar. Gapirmaysan gapir Janze rarara meriye sıkı maste daptar dil divana. Janzera Yürüyüşü kuvadamız haşir ya. Yine de Janze devam ediyor. Arıqlarda loyqas sular oqar edi. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlarda gullar kurtak ochar edi. Lablaridan o'pkim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze rarara meriye sıkı maste daptar dil divana. Janzera Zeytlerinin gilasıdan gönlüm dolar saçın kalasidan. Aybing senin onang chiroyli tuqqan Janze canım. Shamol esse shamoldan, daryo tasta daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan,
Raşk kılaman da Can zey rarara Meriye sıkı maste Daptar dil divana Can zey rarara Meriye sıkı maste Daptar dil divana Can zey Derdimni bilmeyi sevgim yığlar Beşoneyde kimdir yığlar Yüreğinde kimdir yığlar Gapirmaysan gapir